Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Allah Teala'nın ulakan ihsany. Ýasy namaz Allah'ın mübarek öýünde okydyk. Doga etmeli ki Allah Teala okuyan namazyny kabul etsin. Haýgatynda şo namazyň öz hakynda doga etmek gerek. Namaz okyp bolandan soňra has bir edilmeli dogaň biri şo namazyň öz hakynda doga etmeli. Ki Allah men näçe başardym ora eda etdim. Elinden gelen şu boldy ya Rabbi. Sen şunu öz fazly keremi rahmatyňa salla kabul et. Namazyň iki tarapyndan doga etmek gerek. Bir namazyň başlamakaň Namazy gawy okymaklygyň hakynda. Bir namazy töküdemizde, Ýa Allah şuň kemçiligi bilen kabul et diýip doga etmeli. Ybrahim Halilullah bolup, şol öz namazynyň hakynda doga edipdir. Öz namazynyň hakynda, ogluň uşagynyň-da namazynyň hakynda. Rabbi ja'alni muqimas salat we min zurriyyati. Ýa Rabbi Allah meni we meniň oglan uşagymy namazy gawy suratynda ýerine ýetirýänlerden aýlandyraweri. Bu ajyp bir zat, nagadar ibadat ba. Ibrahim aleyhisselam gelip şu namazyň hakynda doga etdi. Näme diýip şeýle şo? Şo namaz bitdi, hemme zat bitdi ýa Namaz düzelse, galan zatlar düzelýär. Inne salate tenha anil fahşai wal munkar. Şu namaz eger namaz bolsa, Eger biziň namazymyz Allaň ýanynda magbul namaz bolsa, şu namazyň özi karhany insansazy iş. Günbe-gün biz düzelmeli, artmaly, ahlagymyz, raftarymyz, kerdarymyz, goftarymyz, maamlamyz, ýüzi-gözümiň nuraniýeti, ahlagymyz, namaz düzelse hemme zat düzelmeli. Şu taýdan Pygamber Aleyhisselam aýdypdy, Es-salatu amudud-din. Namaz diniň sütüni diýipdir. Ýöne her şu wagt şu depede nagadar agramly demirler dur mesjidiň bamynda. Şuň durmaklygyň sebäbi näme? Şuň sütünleri gaýyp. Din ba, namaz ba, din ba. Men akamaha akamet din. Pygamberimiz näme diýdi? Her kim şu namazy owadan suratynda ýerine ýetirse, şu dini dikeltdi şo diýdi. We men hadamaha ýok bir adam namaz okymasa Hudaý saklasyn. Ýa okyýa ady namaz. Hademed din, ol dini näme-de, dinini dargatdy, dini dargatdy diýdi. Onsoň şu taýdan musulman doganym, şu namazyň gawy okymaklygyň hakynda we namaz okyp bolmadan soňra-da şu namazyň hakynda ýa Allah, men şu namazy başardygym şu boldy. Fazly keremiňi salyp özüň kabul edewür. Arabi doga bilýän bolsaň ol pygamberimiziň öz mübarek agzyndan çykan dogalary bar. Rabbi inni zalamtu nefsi zulmen kesira we innehu la yagfiru zunuba illa ente fagfir li magfireten min indik warhamni inneke entel gafurur rahim. Ýa Kurany dogalar Rabbena zalamna enfusena we illem tagfir lena we terhamna lenekunenne minel hasirin. Şuňa meňzeş dogalar ýeke şunda ajizi bar ýa Allah men näme etsem özüm etdim. Namaz okypdyrys, kemçilik edipdiris, şoň hakynda doga etmek gerek musulman. O bugünki dersimiz-de şi duanyň hakynda. Kitabu Da'awat Mişkat Şerifiň sefeýi sedi nebeşişinden başlaýar. Duanyň hakynda Pygamber Aleyhisselam şu duanyň hakynda aýdan gürrüňleri bar. Şony ulamalar üýşüripdirler. Şu duanyň hakynda, dua etmekligiň hakynda Pygamberimiz näme diýipdir? Pygamberimiziň bir ulakan bir aýdan muhim kefi ad-dua huwal ibade diýipdir. Dua ibadatçy diýipdir. Allah Taalanyň haýsy bir buýran zady maňa saňa ybadat. Ene-ataň sylag-hormaty maňa saňa ybadat. Salam bermeklik ybadat. Zekat bermeklik ybadat, sadaka bermeklik ybadat. Ylym öwrenmeklik ybadat. Şo bir ybadyňda bir ybadatyň biri näme? Ad-dua huwal ibade. Dua ybadatçy diýipdir. Sen oturyp eliňi serýärsiň, ýagny Allany ybadat edip dursuň. O näme diýip? Çünki şu me'mur bihi Allah tarapdan emir bolan zat näme bolýar? Şol ybadat bolýar. O ýene bir hadysynda diýipdir, Ad-dua muhul ibade. Dua ibadatyň magzy diýipdir. Ne kadar ibadatlar bar, şu ibadatlardan maksat näme? Özüň peselmekligiň, ezhar-y ajz we inkisar Allah Taala baş egmekligiň, salam bermeli ýerde salam berseň, zekat bermeli ýerde zekat berseň, üşür bermeli ýerde üşür berseň, Maaf etmeli ýerde maaf etseň, aldamaly ýerde aldamasaň, gybat etmeli ýerde gybat etmeseň, şuň hemmesinde sen emeli suratynda özüňi eňip dursuň etek. Emma dua näme bolýar? Dua zahyren, batynen sen özüňi eňip duran adam. Onsoň şu taýdan bar ahyn dua ybadatyň magzy diýipdir Pygamber aleyhissalatu vesselam. Ýani sen şu taýda hesap et, bir däne maşyn bar. Şu maşynyň magzy nirde? Motorda. Külli ybadatlaryň içinde-de magzy ybadat näme? Şu dua şu musulman dogan. Odam duany Allah Taala gawy görýär. Hadysda gelipdir, Men lem yes'elillah yagdabu aleyh. Her kimi ki Allahdan dilemese, Allah şoňa şondan narzar diýipdir. Her kim Allahdan dilemese, dünýäň patyşalary bar, dünýäň baýlary bar, dünýäniň barynda adamlary bar, baryp dileseň narza. Baryp-da Dilejek bolsaň wala bir utançly adam. Ol baran baýyň-da oň-da ýüreginde bir juk-juk bar, bir zat dilemäne geldi bolmasa. Bir zat aýtmana geldi bolmasa. Bir zat diýmäne geldi bolmasa. Onam şu dilärmika, dilemermika? O-da gaýgyda, sen-de diläňde näçe bererka, sen-de gaýgyda. A ol aýtmaklygynyň özi kyn. Emma Allah tarap bir zat ki, dileseň hoş bolýar. Onsoň Kuranda bir nokta bar. Ulamalar şony Kurandan şu duany Allah Taalanyň nägadar gawurýandygyny beýan edipdir. Bir ajyp bir nokta. Kuranda yeseluneke gelýär. Soraýarlar senden eý Resul Huda. Näçe däne yeseluneke? Yeseluneke anil yetame. Yeseluneke anil mahid. Yeseluneke anil hamri wal meysir. Yeseluneke anil ahille. Yeseluneke anil enfal. Şu forum Ey Resul Huda senden soraýarlar şuň hakynda. Sahabalar gelip sorapdyrlar bir meseleleri. Ozam Allah Taala şolaň soragyny senden soraýarlar, senden şeý diýip aýtdy. Yeseluneke anil hamri wal meysir. Senden meşrubat alkolin hakynda soraýarlar. Aragow, wiskiýow, her bir zady kim mes etýär. Kul eý Resul Huda aýt şulara. Hukmuna haýyz näme? Innehu rijsun min ameli şeýtan. Şu bir pelit zat, şeýtany zat. Şundan gaçmaly. Hop. Sorap durlar meşrubatdan, hokum ahyrky hokum şu gelýär. Sen aýt eý Resul Huda. Yeseluneke anil ahille. Aý täze dogýar, näme şu diýipdir sahabalar. Şu kiçelip du, ulalyp du, näme şu diýipdir. Kul aýt eý Resul Huda, hiye mewakitu linnas. Adamlar wagty bellemeden çürim. Wagtyň manaky, mizany, aý näçe, gün näçe, algy, bergi, şu zatlaryň hesaby ele gelenden üçin Allah Taala muny goýan wagty şu. Kim aýtmady eý Resul Huda sen aýt diýe. Ýeseluneke anil mahid. Eý Resul Huda senden haýzdan soraýarlar. Zenandan aýbaş gelýär. Şunda biziň erkek adamlar zenanlar bilen ýagdaýymyz näz bolmaly? Kul eý Resul Huda aýt şolara. Şeýle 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 bir zat bir ezýetçi. Ondan sonra yeseluneke anil yetama sen Resuly Hudadan ýetimiň hakyny soraýarlar. Ýetimler bilen näme form berhut etmeli? Koý kul aýt ey Resuly Huda. Şeýle şeýle şepar şeparm etmeli. Yeseluneke anil enfal ey Resuly Huda senden soraýarlar. Näme hakynda? Mal ganymetiň hakynda soraýarlar. Şu mallary kafirlerden urşup alypdyr. Şuny näme etmeli? Kul kul aýt ey Resuly Huda şeýtmeli. Ýani wada sen eýni şform bela teşbih Subhanahu we Taala Allah Teala meňzeşde bir padyşa oty. Ozam bärden gerekli adamlar bar, soraglary bar. Oňam gelýärler, şol patyşadan soraýarlar. Ýa gelýärler, wezirinden soraýarlar. Bize palan zat gerek. Patyşa da eşidip dur. Wezirden gelip soraýarlar. Bize palan zat gerek. Patyşa eşidip dur. Patyşa näme diýýär? Gapdal näme? Bar aýt diýýär, palan zat etsin diýýär. O bir ýene gelýär, ol ýene bir zat soraýar wezirden. Patyşa da eşidip dur. Bar aýt diýýär, palan etsin diýýär. Patyşa o desur berýär. Eşidip duran wezir. Pygamber aleyhisselam Allah'yň pygamberi. Oňam gelip pygamberden soraýarlar. Bir halaty bir bietinaýy baýalak. Eý Resul Huda sen aýt. Ýene bir zat soraýarlar. Eý Resul Huda sen aýt. Sen aýt. Öz aýdany aksada. Men şeý diýenine Allah Taala. Sen aýt eý Resul Huda diýen. Emma bir wagtda sahabalar bir zatdan sorapdyrlar. Şu zady Allah Taala küllen aýtýan kefini beýlesin beýläk dolap, başga form edip, başga form berhor edipdir. Sahabeler gelip sorapdyr, Ýa Resulallah, sen şu Allah ýakynmy ýa daşdamy diýipdir. Ýakyn bolsa biz ýuwaşjaş kepleşek şo bilen. Daşda bolsa gygyrjak biz. Allah daşmy ýa ýakynmy diýdiler diýe. Şu zady Allah taşla bir soragdan sahabelerden. Eý Resul Huda, sen şolara aýt, men palanjy diýmem. Belki kefi beýlesin beýläk dolap bir uzak mezmun getirýär sada. Ýeseluneke kul aýrylsa aýt sen aýt. Emma bu tada Allah Taala şu bir kep kul aýt diýmegiň ýerine we iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib diýip. We iza her wagt eger Resul Huda sa'alaka sen Resul Huda sorasalar kimler ibadi meniň bendelem sorasalar anni meni Allahdan bizi bara özüni ne götüripdir. Düşündirip bilýärmi aýdýan kim? Ibadi bendelem menden ibadi bendelem sorasa, anni meni Allahdan sorasa, ýani özünden newinçe bendelerini getiripdir. Ne kadar muhabbet başga kelemede. We sen bu kitabda aýt diýip aýdan zady ýok. Her wagtyky sorasala, sen Resuly Hudadan men meniň bendelem Allah nirde aýt şolara ki fe inni karib men ýakynjak diýip aýt. Ýani istada pygamber Huda aleyhissalama aýt diýip aýtmapdyr. Şu näme belli etýär? Şu şuny belli etýär ki Allah Taala duany beter gawy bolýar. Dua etmekligi beter söýýär. O zaman şu dua etmekligiň hakynda Sünnet tertip porum-porum şu eli goýmaklyk bar. Bir wagtda bolupdyr Pygamberimiz şu formy doga eden ýeri bar. Iki elini galdyrypdyr şoňa. Käwagtda elini ýüzüni tutan ýerde bar. Şu formrak goýan ýerde bar. Ýöne orta miýany motidel umumy suratynda şu iki eliň gursaň barabarynda eýni barahan dädeňden dädejan belagada, nänejan belagada diýip durma. Şu form iki eliň iki gursaň öňünde durupda iki eliň ahyny ýabşyrmanjakda şära açyk durmaklyk şi beter sünnete Muwafyk umumy suratynda ulamalar şuny terjih beripdirler. Ho biri doga edende iki elini ýüzüne tutan bilen, elini gögräk galdyran bilen, iki elini ýüzüne tutan bilen, eli eteräk gaçan bilen bularyň hiç haýsy sünnete bir ters zat däl musulman dogan. Bular hem hadysda gelipdir. Indi sada şi Kitaby Da'waty inşallah bir näçe gün ders edineyli. Şular ders. Şu sahabalaryň aralarynda hüjrä baryp ders almak ýokmuş. Olaryň tertibi näme bolmuş? Pygamberden öwrenilmişdi. Ozan baryp-da hanymyna öwrederlemişdi. Emel ederlemişdi şoňa. Galiben Salih bin Erbat radıyallahu anhu bir gün geldi zenanyna, öýüne geldi diýär zenana. Ýa öýüne geldi diýär zenanyň ýanyna. O hem zenanasyna liwana suw guýup diýär, suw berdi diýär. Ne suw içdi. O geň galdy diýýär. Men onda ol etýän işin däl sen. Sen maňa suw guýup berýärsiň. Munyň näme? Onda pygamberimizden eşitdim diýýär. Şunda sogap barlygyny. Şu-da sadaka oglan şoňa. Pygamberimiz şu işi tärif etdi diýýär ki, zenanaňa suw guýup bermekdir. Mesele suw içsi. Ne kadar ara muhabbet getirjek. Molan Taryk Jemil bir wagtda bir wagay beýan etýär-de, o diýýär, bir är heleý urşupdyr. O-da maňa diýýär, zeň urdy diýýär. Mowlana bir doga, bir zat ýokmy? Näçe gün bäri kepleşmän ýa zendigi bolugly. Näme diýmeli oňa? Zährimar bolug zendigi. Aslen gün geçenak men-de keplämän, o-da keplämän. Bir dogaý, bir zat öwret, ýaraşsak men şu bilen. Mowlana diýipdir, şuň bir aňsatjak Aňsatjak şuň bir nusgasy bar diýdim diýýär. Näme? Şundan baraňda aýalyň ýanyna, naharyň başyna bararsyň, o-da awtaw, sende awtaw, şu galam bilen al-da şoň agzyna ber diýipdir. Beh, iş edip. Ony etmeli adam gerekdi, ony kim etmeli ony? Onsoň iki hepde daha geçdi diýýär, soram deň urdy diýýär. Mowlana başga nusga ýokmy diýdi. Beter kynmy diýdi. Heniz-de şu öňki-öňki gymyldan ýeri ýok, gurşugly. Başga bir ýeňilräk zat bersene. Ýok, seň nusgaň şu diýdim diýdi. Seň nusgaň şu. Şonça pygamberimiz şeýle öz zenanalary bilen, oglan-uşagy bilen şu gadar muhabbet barmyşdy. Olam ol ahyr şony edipdir-de. Çäresini dök edip şundan başa ýol ýok bolsa men nusgam şu bolsam aýalyň agzyna şeýle meselini aýtsaň sen alsaň iýseň nädip dursun. Oňa ýüzi göz açylyp gidipdir diýe. Näme etdiň sen muny? Bu nirden tapdyň muny? Ony Molan Tarçymy şu nusgany berdi. Lap şo sen ynsan edip durşy diýip aýtdy. Sen ynsan bolup dursuň diýip aýtdy diýe. Açyldy diýe. Ýani şu zatlar sünnetde bar zatlar. Pygamberimiz şu ara muhabbet döreýän zatlary öwredipdir. Biz dine gerek galsa, kyýamata gerek galsa kör adam. Pygamberimiz gözli. Şo näme diýipdir dämi? Gözüň ýumup ediberme. Pygamber aýdypdyr. Ol indi gelip hikmeti näme, nä form, ony bir wagtda bir felsefedalla, ähli ummatyň içinde hikmeti, felsefäni islami sureden teşrih edýän ulamalar aýtsa aýdar, aga şunda şu peýdalar-da bar. Emma biz şuny Pygamberimiz aýdypdyr diýip Allahyň şu surasyny etmeklik beter musulman doganyma imana laýykdyr. Indi şurada Kitabu Da'wa. El-Fasl al-Awwal an Abi Hurayra radhiyallahu anhu kal, kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem likulli nebiyyin da'wetun mustajabetun feteaccele kullu nebiyyin da'wetehu ve inni ihtaba'tu da'weti şefa'aten li ummeti ila yevmil kıyame fehiye nailetun inşaallah men mate min ummeti la yüşrik billahi şey'a ravahu Muslim vel Bukhari aksaru minhu ve lil Bukhari aksaru minhu diýipdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh rawi Peygamber aleyhisselam aýtýar li kulli nebiyyin da'wetun mustajab. Her bir pygamberiň şu dünýede salamjak kabul eden doga, kabul edilen dogasy bar. Ýagny sünnet ilahi şu bolupdyr diýe ki tamam pygamberleň şu pygamberçiliginde bir dogany Allah Taala salamjak kabul etdi. Set derset kabul etdi. Ýöne feteaccele kullu nebiýin da'watahu. Her bir pygamber şu öz haýaty zindigisinde şol dawa şol bir däne doga iki setde kabul bolýar. Şony şu dünýede etdi, tamam etdi öz sämini. Ýöne meni Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam inni ihtaba'tu da'wati şefaaten. Pygamberimiz näme diýýär? Men duamy diýýär, basyryp goýdum. Nämeden üçin? Şefaati li ummeti ila ýewmil kyýame. Ertir kyýamat güni men pi ummatym diýe şefaat etjek. Men şondan üçin şo bir doga kabul bolýar. Şony men kyýamata basyryp goýdum, zahire edip goýdum diýýär. Fehiye nailetun inşaallah. Eger Allah islese, şo şefaat nesip eder. Emma kime diýipdir? Kime diýipdir? Ştada gürrüň bar. Men mate min ummeti, her kimi ki meniň ummatym bolup ölse, ýöne näme bolmasa la ýüşrik billahi şeý'e. Allaha hiç zat şerik getirmese. Allaha şeý'e hiç bir zady şerik getirmese diýipdir. Şirk bolýar ekber, şirk bolýar asgar. Şirki asgar Pygamber Huda aleyhisselam şundan gorkupdyr öz ummatynyň hakynda. We bir gün Deçjaldan gürrüň beripdir pygamberimiz. Ýa Deçjaldan gürrüň geçdi. Deçjaldan gürrüň berende şony sahabalar gaty gaýgy edipdirler. Baryp diýe bagyň arasyny gözledik diýe gelýän näde şu wagt diýip. Pygamberimiz gürrüň berende bara şu alaw orda bere görmüşdik. Ýani ýüzi gözler jennetden gürrüň berende ýüzi göz awdalanardy diýe. Cehennemden gürrüň berende gözi gyzaryp, ýaňaklary gyzardy. Eý bir adam oda çoýnanda näce bolýar? Şijre bolardy sahabalara şu borum şeýle gürrüň bermiş Pygamber aleyhisselam. Ondan Deccaldan gürrüň berdi diýýär. Deccaldan gürrüň berende biz gidip diýýär, baglaň arasyny gözledik, gelýän nädä şu wagt? On pygamberimiz näme diýdi diýýär? Eger şu wagt gelse we men siziň araňyzda bolsam, fa ana hajijuhu. Men şonuň öňünde men özüm mukabyl, men siziň mukabylynda şonuň hakyny siziň hakyny men defa ederin diýdi. Ýöne men mundan-da beterräk bir gorkýan zadym bar şu ummatym. Deçjal gelip nagadar ummaty harap etjek, emma Deçjaldan-da beter meň ummatymy harap etjek zatlar, men şondan gorkýan. Näme ýa Resulallah diýdiler diýende, şonda näme diýdi diýýär? Şirki asgar, riýa diýdi diýýär. Göz üçin etmeklik ýa göz üçin etmesizlik musulman. Onuň üçin zendigide şu pygamberiň şefaaty eger maňa saňa gerek-de, zendigide näme bolmaly? Riýa etmeli däl, göz üçin etmeli däl, ýa göz üçin etmän durmaly däl. Sahabalar şirkiň şu gysmyndan gorkupdyrlar. Hazreti Maaz ibn Jebel razyýallahu anhu Pygamber aleyhisselam gabrynyň ýanynda aglap otyrdy. Faruk Azam razyýallahu anhu gelipdir, "Mä ýubkike ýa Maaz?" Näme seni aglatýar? Näme sen aglap otyrsyň? Agladan zat näme? Onda men şu gabryň eýesinden bir zat eşitdim, şu meni aglatýar. Näme eşitdiň meger? Onda pygamberimiz aýtdy, "Inne ýesirer riýa şirkun." Entejik göz üçin edilýän iş Allaha şirk getirmek diýipdi. Sahabalar towhidden, şirkden şuny çynypdyrlar ki, towhid an est ke ura ýegane dani, emma towhidi hakyky an est ke ura ýegane başi. Hemme zadyň Hudaý üçin bolmaly. Keplemekligiň, egin-baş geýmekligiň, syratyň, suratyň, toýuň, ýasyň haýsy bir edilýän iş Alla diýip etmeli we halk beýle-şeýle diýer diýip etmände musulman dogan näme? Şony goýmaly-da, şuňa diýerler yhlas. Eger biz şu tertip bilen bolsak, inşallah Taala näme etjek? Pygamber Huda aleyhisselamyň nämesi? Şol ýaňky şefaati inşallah Taala bize nesip etjek. O inşallah Taala ertir şondan beläk Allah Taala towfik berse, bu gije evvelki jelese boldy, duanyň hakynda o Pygamber aleyhisselam şu zatlary açyklap-açyklap ummatyna aýdypdyr. Şu taýdan inşallah dua himmet edil. Ertir namazdan soňra duahay sobgahi bar, agşam namazdan soňra duahay şamgahi bar. O kişi kitapça dua, dua bardyr, Hisnül Muslim bar, Dawaty Muslim, Dawat Salihat bar. Şondan belli bir dogalary öwrenmeli. Kuranyň öz içinde Rabbena bar, 40 tane Rabbena bar diýip ulamalar saýlapdyrlar. Şu dualar manysyny öwrenip bara, bir güne ertir, agşam ýa her namazdan soňra şu dualary hem paýbendi etmek gerek. O näme doga etmeli, näme halatda doga etmeli? Inşallah oň hakynda ertir Allah Taala towfik berse, Pygamber Hudaý sallallahu nesihatlaryndan peýdalanar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.